Assalamu alaikum hormatly alamlar. Barışda da baqi tarap yurdumyzdaqy täderler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýas. Şun, hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgy markaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Hemde käbir resmi namalaryň tasamalaryna garaldy. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şuň Ministrler Kabinetiniň sany uly markaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlise resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder we käbir meseleleri aral maslahatlaşar. Sanly uly markaly geçirilýän mejlisiň gün tertibine geçip, hormatly prezidentimiz ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ähli ulgamlaryny mundan meýlekde okunly ösürmäge gönükdirilen milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Şeýleki mejlis tarapyndan kabul edilýän kanunlary döwletimiziň içergi we daşary täzatini düşündirmek, garaşdyrlyk ýyllaryna ýurdumyň gadaryny üstünliklerini, halkymyzyň taryhy medeni gymmatlyklaryny wagt etmek, ýaşlary watançylyk ruhuny terbiýelemek boýunça işler alınıp barýar. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy döwlet başlaryndy hemde ähli Türkmenistanlary ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi bilen gutlandy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň gadalaşdyrjy hukuk bunyadyny pogtalandyrmak boýunça işleriň mundan meýlekde dowam etmelidiginiň ýüren wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň magtumladynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýynyň geçirilmeginiň, onu ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda kanunyň kabul edilmeginiň taryhy häkmetli wakalardygyny belläp, gurultaýda kesgitlenen wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi urny degişli düzümler bilen sazyşykly işleriň ýola goýulmalydygyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew ýurdumyzyň hukuk ulgamlygy mundan meýlekde kämilleşdirmek maksady bilen alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 31 ýylyna bagşlanan çäreleri guramaçylyk geçirmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Halk maslahatynyň agdalary döwlet ýaşlar siýasatyny ýurdumyzda amala aşyrýan taryhy özgertmeleri, kanunçylyk namalarynyň many mazmunyny wagt etmek maksady bilen köpçülikden habar berişlerini açyk edýärler. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň ähli agdalarynyň adyndan ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan büýük gurultaýyň döwlet ýaşlar siýasatynyň hassa ilerlemegine wajyp urny munasypdygyny bellädi. Gurultaýyň dowamyna kabul edilen möhüm ähmiýetli hukuk namasynyň ýaşlara döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň dürli ulgamlaryny, hukuklaryny dogry ýüze çykarmak üçin ähli mümkinçiliklere açýanyna üns çekdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaşlarynyň hemme taraplaryň düşünjeli, ilmli bilimli bolmagy, dünýä ilmine çuňur aralaşmagy, şol buratyň özünde häzirki zamanyň täçil tehnologiýalarynyň ussatlyk bilen baş çykarma urny ýerine ýetirilýän işleriň kanunçylyk taýdan berkitilmegi wajypdyr. Şonuň bilen baglykda üsüp gelýän ýaş nesilleriň asylly milli ýörelgeler esasynda watansyjylyk ruhuny terbiýelenmegini öýt için alýan işlere möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi we bu wagtda degişli maslahatlar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gellimradowa söz berdi. Vice-premier döwlet emleginiň bir näçe detgallaryny hukuklaşdyrmak boýunça geçirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Şoň bilen baglykda döwlet emlegini durandyrmagyň netijeligini ýoklandyrmak, kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek hemde oňoýly işgirlik gurşawyny döretmek maksady bilen görülen çäreler barada habar berildi. Mali we Iqtisadiýat Ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň ministrlikleri, budaklaryň dolanyş idaralary, häkimlikler bilen birlikde döwletiň garamagyndan aýyrmak we hukuklaşdyrmak üçin kärhanlar we idaralar boýunça teljermeler geçirildi. Onuň netijeleri boýunça degişli teklipler taýýarlandy. Şol tekliplere laýyklykda bäsejikli söwda arkaly hukukyjylygy baradaky döwlet komitetine, Türkmen döwlet neşriýat gullygyna, Aşgabat şäheriniň Lewap we Mary vilayatlarynyň häkimliklerine degişli detgallaryň bir näçesini hukuklaşdyrmak gödüňde tutulýar. Hormatly prezidentimiz hatap etdiňler, hojalyk ýöretmegiň netijeli usullaryny işe ornaşdyrmak, budaklaryň kärhanlaryny durandyrmak boýunça ýetçiligiň dürli düzümlerini döretmek, Diskalary tapgyrlaryň hukuklaşdyrmak arkaly düýpli özgertmeleri amala aşyrmak ykdysat strategiýanyň ileri türýän ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellädi.
döwlet başlarymyz beýgurda görülýän çärelerin milli iqtisadiyetde döwlete dahylsız ulgamyň paýynyň artdyrylmagyna ýardam etmelidigini bellädi. Hormat prezidentimiz beýgurda ýöňde goýulan wezipeleriň ýerine getirilişine ýygyderli gödöwçi üçin etmegiň mümkindigini çekip, vice-premieri alınıp bolýan işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçysynyň ornatary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier ýurdumynyň gowry ýerlerine nebite geljek bolan ygtyýarlandyrylan toplumlary öwrenmek boýunça alınıp bolýan işler barada gatabat berdi. Bu wagtda Uliwadrot serişleri hakkında Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda gowry ýerlerde nebit işlerini geçirmek hemde täze nebit gataslamalaryna daşy ýurtmaýy goýumlaryny işiň çekmek maksady bilen degişli döwlet idaralarynyň wekilleriniň ibaret bolan ýürüýti topar döretmek arkaly Türkmenistanyň çäginiň gowry ýerlerine nebite baý bolan ygtyýarlandyrylan toplumlary ketgitlemek hemde Türkmenlewet döwlet konserniniň gyzyklanma bildirýän kampaniýalar bilen toplumlary daşy ýurtmaýy idaralaryny çekmek boýunça gepleşikleri geçirmek teklip edilýär. Şununla bağlılıkta vice-premier döwlet başçysynyň garamagyna degişli teklip edildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumynyň baý Uliwadrot serişlerini giňden ulanmagyň, puwdaga maýy goýumlaryny çekmegiň, Türkmenistanda amala aşyrylýan birlikdäki taslamalara gatnaşmagy, gyzyklanma bildirýän daşy ýurt kampaniýalary bilen ýödary beýiklik hyzmatdaşlygy giňeltmäge ýardam edýänini bellädi. Döwlet başçylarymyz neft gaz puwdagyny özgertmeleri çaltandyrmagyň döwrüň tarapdygyna öňe çekip, bu wagtda işleri dowam etmek barada vice-premieri birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier Türkmengaz döwlet konserini werur enjamlaryny üpçün etmek boýunça görülýän çäreler barada gatabat berdi. Döwlet awat gaz çykarş hemde lewap gaz çykarş müdürlükleriniň ölümçük diýskalarynyň birnäçesinde könülşen we hatardan çykan enjamlary çalyşmak we awatlaş işlerini geçirmek üçin degişli enjamlary tatralmak zerur bolup durýar. Şununla bağlılıkta hormat prezidentimiň garamagyna Türkmengaz döwlet konseriniň kompressorlary we ýatýaşyk çaýlaryny tatralmak hakkynda kararyň taslamat götürilendi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, neft gaz senatynyň durnukly we netijeli işlemeginiň düzümüň hemde ölümçük kuwatlyklarynyň döwre baplaşdyrylmagy, netijeli tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy bilen gönüden-göni baglydygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz degişli karary gol çekip, ony Sanly Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resmi namdan gelip çykan wezipeleri talablaryk ýerine getirmegi üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra döwlet başçylarymyz Ministrler Kabinetiniň başçysynyň ornatary Ýazym Radowa söz berdi. Vice-premier ýurdumynyň wilayatlaryna paýta ýygymna taýýarlyk görülüşi hemde mögümden obagçylyk işleriniň alınıp barlyşy barada gatabat berdi. Şu gün tutuş ýurdumyz boýunça agretiýan kadralaryň berja edilmegi bilen mögüm obagçylyk mögümle güýlük bugday ekişine giýişlenigi barada gatabat berildi. Ekişde ulanýan obagçylyk tenkalaryny we guralaryny netijeli işletmek, şeýlekem gallaçlary ýokary hilli bugday tohumlary bilen üpçün etmek boýunça degişli işler geçirildi. Ekrançyk ýerleriň suw bilen üpçünçligini gowlandyrmak boýunça çärelerin görülýänligi barada ekem hatabat berildi. Şu günleri ýurdumyzyň wilayatlaryna gowça ýedek etmek işleri bilen bir gatarda paýta ýygan mögümle guramaçykly başlanmagyny üpçün etmek boýunça degişli çäreler durmuşa geçirilýär. Agaltyn hasylyny bellenlen möhletde we ýetkizýän almak hemde ony taklamak maksady bilen ýöňde boljak mögümüň dowamyna paýta rasylaryjy kärhanalaryň hemde kabul ediş garmanhanlaryň çyýmaly üzünliksiz kabul etmek üçin degişli çäreler görüldi. Paýtany ýygnamakda we daşamakda kombaynlary, ýük awtologlaryny, traktorlary we tirkegli traktorlary netijeli ulanmak maksady edilýär. Vice-premier wilayatlaryň toprak kuwa şertlerine laýyklykda ýötürilip ýetişdirilen paýtany gysga möhletde doly ýygnap almak hemde paýta ýygan mögümini ýokary derejede guramak üçin ustad daýhanlaryň, tejribeli hünärmenleriň, alymlaryň we mehanizatorlaryň gatnaşmagyna tejribe maslahatlaryny geçirmek hemde ýyl içinde hormatlanýan ýaşullaryň gatnaşmagyna paýta ýygymna başlamagyň senesini belläp, oňa ak pata bermek baradaky haýyş bilen hormatly prezidentimize ýüzlendi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, şeýle diýdi. Hormatly ýolbaşçylar, owa hozurlygyna ören möhüm we jogapkärli möhüm bolan paýta ýygymy ýetip geldi. Bu möhüm çäreni guramaçylykly geçirmek maksady bilen Ahal, Balkan, Lewap we Mar vilayatlaryna 7 sentýabrda, Daşagul vilayatyna 14 sentýabrda paýta ýygymyna başlamaga ak pata berýän. Hormatly ýaşullarymyzdan paýta ýygymyny bismillah bilen başlap bermeklerini haýyş edýän. Men ýurdumyzyň edermen paýtaçylaryna, ähli owu hojalyk işgärlerine bir can saglyk, maşgala wadançylygyny, bir karar watanymyzyň mundan beýlekde güllap ösme ugrunda alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri ardy edýän.
harmanıda bereket merdana paktaçı dayxanlar. Tanrı Ulgamar geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisinde dowam edip, soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow söz berdi. Vice-premier döwlet başçylygymyzyň ulal beren tarşyklarynyň ýerine getirilşi, Huzufanna Aşgabat şäheriniň çägirini ýerasty suwlaryň derejesini peteltmek hemde lagym we ýagyn suwlaryny aktarjy ýerasty weýkeş injener ulgamlaryny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Paýtagtymyzyň çalt tepkilleri bilen ösmegi, ýaşaýyş jaýlarynyň hemde durmuş maksatly binalaryň we desgalaryň ýygyderli gurulmagy netijesinde agtybarly injener ulgamlaryny döretmek, ýerasty suwlaryň derejesini peteltmek zerur bolup durýar. Ýöňdögülen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň degişi kararyna laýyklykda weýkeş aragatnaşyk ötügini we lagym suwun arasy desgasyny gurmak işleri amala aşyrly. Bundan başga da häzirki wagtda Aşgabat şäheriniň günorta tarapyna fil suwlaryny sowjy desgalar toplamynyň gurulşygy tamamlaýjy tapgyrda alınıp barýar. Bi injener desgalarynyň işe girilmegi bilen paýtagtymyzyň ýerasty suwlarynyň derejesi petelip, şäheriň hidromeliorativ ýagdaýyny gadarly saklamak we fil suwlarynyň goraglygyny üpçün etmek hemde lagym we ýaş suwlaryny şäheriň daşyna çykarmak mümkinçilikler döredildi. Vice-premier degişi hünärmenler tarapyndan paýtagtymyzyň Günmatar we Demirgazyk böýleklerini ýerasty suwlaryň derejesini kesgitlemek boýunça teknik hatabatlaryň taýýarlanyny aýtdy. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna ygtybarly weýkeş ulgamyny döretmek maksady bilen degişli teklipler ödürlendi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýerasty suwlaryň derejesini peteltmek boýunça alınıp barýan işleriň wajypdygyny bellädi. Munyň özi injener teknik ulgamlaryň ygtybarlygyny ýokalandyrmaga hemde Aşgabatda durmuş üçinçilik meseleläriniň bir näçesini toplamlaýyn çözmäge mümkinçilik berer. Soňra vice-premier Tenagat we Gurulşyk Önümçiligi ministrliginiň Türkmen demir önümleri döwlet kärhanasyna düýpli awatlaýyş bejes işlerini geçirmek hemde bu işler üçin ýerurlaryň serişleri tatyn almak boýunça geçirilen halkara beýatlaşygynyň netijeleri barada hatabat berdi. Geçirilen beýatlaşygyň jemleri boýunça Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdasy bolan Duwas Gurulşyk Sewda Önümçilik Hojuluk Jemgyýetiniň teklibi has amatly hataplandy. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna şu hojuluk jemgyýeti bilen degişli şertnamany baglaşmak baradaky teklip edilendi. Hormatly prezidentimiz beýan edilen teklipi makullap, ýurdumyzda istek bildirilýän gurulşyk serişlerini öndürmäge ýürütirilen ýeri kärhanalaryň büýükdensiz işlemegini üçin etmegiň wajypdygyna aýratyn üns çekdi. Soňra vice-premier hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Aşgabat şäherine magtymly pragynyň täze ýadygarlygynyň durkuny döwrewap täzelemek hemde ýanyjyk ýerlerini awadanlaşdyrmak boýunça taýýarlanan teklipler barada hatabat berdi. Bu desgadaky işleri şeýleň sentýabr aýyna başlamak we bu işleri Günnögüriň beýik akyllary hemde Nusraw şäheri magtymly pragynyň doglan gününiň 3 ýylygy nasibetli 2024-nji ýylyň maý aýyna tamamlamak gözüňde durýar. Şoňla maglykda hormatly prezidentimiziň garamagyna degişi kararyň taslamasy edilendi. Hormatly prezidentimiz degişi karary gol çekip, ony Tanrı Ulgamar vice-premieri berdi. Hemde bu möhüm desgada işleriň ýerine getirilişini bir gözükçükde taklamagy taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Atdaýew söz berdi. Vice-premier telekeçe göstermek üçin şertleri döretmek babatda amala aşylan işler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamyna laýyklykda Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdalary tarapyndan ölümçük maksatly desgalaryň işe girilmegi netijesinde milli ykdysadymyzda hususy gomyň tutýan orny ýygyderler tiýär. Şu maksatnamada ykdysady zowluklar döretmek boýunça belirlenen wezipeler ýerine ýetirmek maksady bilen döwlet başçylygynyň garamagyna Akyl vilayatynyň Akbuğda etrawyna kerek edýän Tenagat zowlugynyň golaýyna täze Tenagat zowlugyny döretmek baradaky teklip edilendi. Bu Tenagat zowlugyna daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksporta gönüktirilen öňümleri öndürýän kärhanalar döretmek gözüňde durýar. Burada kesgitlerin işlerin amala aşylmagy, milli ykdysadymizi diversifikasiýa ýol bilen ösdürmäge, hususy gomyň işeňligini ýokalandyrmaga, içerki we daşy ýurt maýy goýumlaryny çekmäge, milli ykdysadymizi hususy puwdagyň tutýan orny artdyrmaga ýardam eder. Tenagat zowlugyna ýokary tehnologiýaly döwrewap kärhanalaryň işe girilmegi bilen eksport kuwatyny artdyrmak üçin mümkinçilikler berediler. Ýurdumyzda daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümleriň öndürmegi importyň meçhurlaryny azaltmaga mümkinçilik berer. Şonuň bilen birlikde täze kärhanalaryň işe girilmegi 10 000-dan urak täze iş ornlaryny döretmäge ýardam eder.
Hormat prezidentime de hatabat dinlep, milli iqtisadymyzy tenagatlaşdyrmakda we dünýä bazarlaryna bäsişi okyply ölümleri öldürmekde hususy ulgama mühim orun degişdigini belledi. Döwlet başlarymyz kiçik we orta telekeçiligi gollamak boýunça döwlet tarapyndan geçirilýän şäherleriň ýurdumyzda telekeçilik işini işeňleşdirmek arkaly ykdysady we durmuş taýdan ösüşiň ýokary depkinlerini üpsünetmäge gönükdirlerini aýdyp, vice-premieri bu ýurda alınıp barýan işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedova söz berdi. Vice-premier Garaşly Türkmenistan halkara habarlar giňişligine atly halkara maslahatyny geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berip, döwlet başçylygynyň garamagyna degişli çäreleriň meýilnamasyny ödürledi. Ýurdumyzyň garaşlylygynyň 31 ýylygyna gabatlanan halkara maslahaty berkarar döwletimiziň garaşlylyk ýyllaryna gadanan üstünliklerini giňden wagt etmek hemde köpçüliklerin habar veriş terişleri ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde pugturandyrmak maksady bilen geçirilýär. 5-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen birlikde gurulýan halkara maslahatynyň başlygyna Döwlet Habarlar Agentliginiň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň gadet jurnallaryň redaksiýalarynyň wekilleri daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen uzul baglaşylan halkara resmi namlaryň ýerine getirilişi, geljekki edilmeli işler we öňde duran wezipeler barada pikir alşarlar. Onuň işine sanly ulgamar arkaly daşary ýurtlaryň habar veriş terişleriniň wekilleriniň gatnaşmagyna garaşylýar. Çärenin çäklerine ýurdumynyň garaşdyrlygynyň 31 ýylygyna başlanan tergini guramak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, garaşdyry baky bir tarap Türkmenistanyň gadanan üstünliklerini hemde ýurdumyzda amala aşylýan giňerimli özgertmeleri wagt etmekde köpçüliklerin habar veriş terişleri ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň ähmetini belledi. Döwlet başlarymyz halkara maslahatynyň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegini üpsünetmek babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Nepesova söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň seismologiýa ýylyny toplumlaryň ösdürmegiň 2022-2026 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň taslamasy barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyzyň häzirki zaman seismotektoniki ýagdaýynyň ösýän şertlerine mümkin bolan ýer titreme dowlaklaryny öwrenmek boýunça işleri güýçlendirmek, ýer gabagynyň seismiki, geodinamiki, elektromagnet, hidrodinamiki we geohimiki ölçeglerini gözegçilik etmek hemde baha bermek boýunça uzul beren tawşyklaryny ýerine getirmek maksady bilen Alimler Akademiýasy tarapyndan Türkmenistanyň seismologiýa ýylyny toplumlaryň ösdürmegiň 2022-2026 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň we ony amala aşyrmak boýunça ýerine getirmeli çäreleriň meýilnamasynyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Bir maksatnama ýurdumyzda seismik howpy we seismik tewekkelçiligi baha bermek boýunça amala aşylýan işleriň çäklerini almaň orny ýoklandyrmaga, düýpli we amaly seismik alma barlyklary alyp barmaga, seismik howply dowlaklary ýüze çykarmak maksady bilen maglumatlary toplamaga gönükdirlendir. Bularyň ýeklepi ilatyň goralygyny üpsünetmek ornuna döwlet ýasatyny durmuşa geçirmäge, ýaşlary almy tehnologiýa işleri giňden çekmäge, almy gözlegleriň netijeligini ýoklandyrmaga ýardam eder. Şununla bağlılıkta döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmenistanyň seismologiýa ýylyny toplumlaryň ösdürmegiň 2022-2026 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň we ony amala aşyrmak boýunça ýerine getirmeli çäreleriň meýilnamasynyň taslamasy ödürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, tebitimiziň seismologiýa ýagdaýyny nazara almak bilen bir möhüm orda almy gözlegleri seljermegiň we işeňleşdirmegiň wajypdygyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz gözeňletlen çäreleriň mümkin bolan tewekkelçiliklerini öwrenmäge hemde giň ekologik we tehnogen helakçylyklariň öňüne almaga ýardam etjekdigini bellep, bir maksatnamanyň düzgünlerini has kämilleşdirmegiň wajypdygyna üns çekip, vice-premieri birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işleri ministri Mehmedova söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň bilim, sport we ýaşar tiýatraty ugurlaryny daşary ýurtly hyzmatdaşlary şolsanyna awraýly halkara guramalary bilen gatnaşyklary üstürmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Şoňla baglanykda döwlet başçylygynyň garamagyna taýýarlanan birnäçe teklipler Hyzmanyna UNESCO we onuň beden terbiýe sport boýunça hökümetary komiteti bilen hyzmatdaşlyk puturlandyrmak boýunça teklip edilendi. Ma'lum bolýary, ýurdumyz 2017-2021 ýyllaryň dowamyna bir komitetiň agdaty bolmak bilen onuň işine işe gatnaşdy.
Şunun bilen baglanykda häzirki wagtda Türkmenistany beden terbiýe sport boýunça hökümetary komitetiniň düzümine 2023-2027 ýyllar üçin agdalygy hödürlemek hem de geljek ýyllarda ýurdumyzda beden terbiýe sport meselelerine jogapkar ministrleriň halkara maslahatyny geçirmegiň mümkinçiliklerini teretmek teklip edilýär. Şunun bilen bir gatarda UNESCO bilen alam bilim ilgamyna öýdary gatnaşyklary geňertmek Birleşen Milletler Guramasynyň bir iri ýürütilýän idarasy tarapyndan geçirilýän şäherleri talip ýaşary çekmek boýunça teklipler beýan edildi. Şeýle hem şu ýylyň 16-19 sentýabr aralygyna New York şäherine UNESCO-nyň guramagyna geçiriljek bilim ilgamyny özgertmek boýunça bütün dünýä sammitiniň işine Türkmenistanyň wekiliýetiniň gatnaşmagy meýleşdirilýär. Sport ilgamyna netijeli hyzmatdaşlyk göstermekde Halkara Olimpiya Komiteti hem de Aziýanyň Olimpiya Geňeşi bilen gatnaşyklara uly ähmiýet berilýär. Şoňa baglykda şu ýylyň 2-5 oktyabr aralygyna Kambodja padşahlygyna geçiriljek Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň 41-nji baş assambleýasyna Türkmenistanyň wekiliýetiniň gatnaşmagy aradaky teklip beýan edildi. Şeýle hem ýakyn ýyllarda ýurdumyzda Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň ýerine getiriji komitetiniň nowatdaky mejlisini geçirmek teklip edilýär. Häzirki wagtda Awralia halkara sport guramalary Kyrgyzstanda bütün dünýä dopingga garşy görüş agentligi bilen hyzmatdaşlyk göstermek üçin açylýan täze mümkinçilikler öwrenilýär. Şeýle hem Türkmenistanyň halkara sport medisina federasiýasynyň agdalygyna girmek boýunça degişli taýýarlyk işler geçirilýär. Garaşly döwletleriň arkadaşlarynyň çäklerini Kyrgyzstanda garaşly döwletleriň arkadaşlarynyň Ugurdaş Geňeşi bilen beden terbiýe sport ilgamyna ýödary gatnaşyklar netijeli häýete eder. Şoňa baglykda bir hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ilerletmek boýunça anyk teklipler beýan edildi. Ýurdumyzda 2023-2025 ýyllaryň dowamyna tebitge dünýä derejesindäki sport ýarşlaryny geçirmegiň mümkinçiligine garamak teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Türkmenistanyň bilim, sport ilgamyny we ýaşar tiýadatynyň döwlet strategiýasynyň ilertirýän ugurlarynyň bir hökümini kesgitlemek bilen bu ugurlarda iki taraplyň hem de köp taraplyň görnüşde netijeli hyzmatdaşlygy öýtürmek meselelerine işin gorny ýylýanyny beledi. Şu maksatlar bilen ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň ugurdaş düzümleri beýleki halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy ýygydyr ösürip ýödary peýdaly gatnaşyklary işeňleşdirmek, olaryň many mazmunyny baýlaşdyrmak boýunça anyk teklipler bilen çykyş edýär. Döwlet başlarymyz innowasion öýdüş ýolu bilen anamly öňe berýän Türkmenistanyň ýöňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamak ulgamyna daşary ýurt hyzmatdaşlar bilen mundan meýlekde netijeli hyzmatdaşlyk etmäge çalşýanyny beledi. Ýurdumyzda dünýä ölçeglerine laýyk gelýän döwlet sport düzüminiň düredilmegi, halkara ähmiýetli iri ýaşlary geçirmek üçin amatly şertler üçin edýär. Ýaşlar wagtda şol sanyna bilim, alim, medeniýet we sport ilgamlaryna diýip bolan gatnaşyklary höwetlendirmek arkaly hyzmatdaşlyk puturandyrmak üçin hem oňat mümkinçilikler bar. Hormat prezidentimiz bular barada aýtmak bilen vice-premieri bu ugurlarda işi ýygyderli dowam etmegi taşyrdy. Munyň öýdi bu möhüm ilgamlarda netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň merkezi hökümine garaşdy baky bir tarap watanmadan derejesini puturandyrmaga ýardam eder. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýew söz berdi. Çakyýew ýurdumyzyň ulug logistika mümkinçiligini netijeli durumça geçirmek, ugurdaş düzümleri hasy öýtürmek, daşary ýurt hyzmatdaşlary bilen ýödary beýikli gatnaşyklary geňeltmek, üssaşyr ýük taşalşynyň mukdaryny artdyrmak boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Bu ulgamda ýöňde golan wezipeler çözmek maksady bilen daşary ýurtlardan Türkmenistana gelýän hem de ýurdun çäklerinden üssaşyr geçýän awtolog serişleriniň we motosikllerin eýelerinden alynýan ýygymlaryň hem de tölekleriň möçürlerini halkara tejribelere häzirki durumyň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirmek boýunça degişli işler geçirildi. Şoň bilen baglykda bu ulgamda häzirki zaman talaplarynyň ugralanyp bir näçe teklipler, şol sanyna multimodal ulug hyzmatlaryny ýerine ýetirmäge degişli teklipler taýýarlandy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Gatnaşyklaryň iklimi ýollaryň strategik çatyrygyna ýerleşen Türkmenistanyň bu ýolgamda bar bolan uly mümkinçilikleri has dowul derejede ulanmagy maksat edilýäni beledi. Ýurdumyz netijeli halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek boýunça ýygyderli şäherleri görüp, oňyn başlangyçlary ýöňe sürmek bilen köpügürli sebit hem de ählimumy ulug aragatnaşyk düzüminiň kemale getirilmegine anyk goşandyr goşýar. Döwlet başlarymyz üssaşyr we beýleki ugurdaş işleri güýçlendirmegiň hem de sanly ulgam arkaly öýtürmegiň bu ulgamda ýödary beýikli hyzmatdaşlygy geňeltmekde, ýakynlaşma işlerini çuňlaşdyrmakda ýesaty ýagdaýlaryň biri bolup durýanyny belläp, agentligiň ýol başlygyna bu ugurda toplumlaryň işleri dowam edip, hemme degişli meseleleri içkin teljermegi taşyrdy.
Taňly Ulgamar Kaleýe geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Ular boýunça degişli sözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz Ministrler Kabinetiniň mejlisinde bir näçe meseleleri teretdik. Pudoklary sürmäge gönükdirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sany Ulgamar Kaleýe mejlisini geçirip oturýar. Men sizin ähliňizde berk jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, berqarar watanymyzyň güllap ösme uğrunda alp barýan işleriňizde ulu üstünlikleri arzu edýän. Şuň hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Germaniýa Federativ Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenileni adatdan daşary we dowlat elçisi Mikhail Uwe Berhoff kabul etdi. Ol dowlat başçylygynda ananç hatyny goşurdy. Diplomat wagtap kabul edeni üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirip, garaşda bitarap Türkmenistan bilen diýip bolan dowlatlyk gatnaşyklaryň puturlandyrylmagyna uly ähmiýet berýän Germaniýanyň federal prezidentiniň hemde federal kansleriniň mehirli salamlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz ilçini jogapkärli diplomatik wezipe bellenmegi bilen gutlap, dowlatly döwletiň ýol başlaryna iň gowy arzularyny beýan etdi. Hemde ýöýdüktäýärli Türkmenistanyň Germaniýa bilen netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puturlandyrmagy we ösdirmäge ygradlydygyny bellädi. Döwlet başlarymyz şu ýyl Ýewropa Birleşigine Türkmenistanyň ýetaty hyzmatdaşlarynyň biri bolan Germaniýa bilen diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygynyň bellenýänligini aýdyp, şu döwürde türkmen-german gatnaşyklary dowatlyk, ýöýdary hormat goýmak, ynançmak we açyklyk ýöreleri esasyna üstünlikli ösdirilendigini, ýurtlarymyzyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň ähli ulganlaryna, şol sana fiýasy diplomatik, täwdaqsady we medeni ansanperwer ugurlaryna netijeli hyzmatdaşlygyň derejesini kanagatdan bilen belledi. Duşun barşyna döwlet başçylygynyň ýol başlygyna diýipgünli ösdirilýän hemde özgertmeler ýoly bilen anamly öňe barýan Türkmenistan bilen uzak möhletliğin giňerimli hyzmatdaşlygyny ösdirmeginiň Germaniýa Federativ Respublikasynyň hemde Ýewropa Birleşiginiň daşary fiýadatynyň strategik ugurlarynyň hatarnydygy bellenildi. Hormatly prezidentimiz hemde Germaniýa Federativ Respublikasynyň dowlat täýärli wekili, iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde Birleşen Milletler Guramasynyň hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini üstünlikli ösdirilýän türkmen-german gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy hemde geljegi baradaky pikir alşmalaryň barşyna halkara başlangyçlaryň ýöýdary gollanmagynyň döwletlerimiziň üstünlikli hyzmatdaşlygynyň aýdyň mysalydygyny bellediler. Şuňla baglykda iki ýurdun bähwidine gybap gelýän netijeli hyzmatdaşlygyň diversifikasiýa ýolundan ösdirmegine ýöýdary gyzyklanma bildirilýän gaýdyldy. Täwdaqsadylygy hyzmatdaşlygyň esasy gurlarynyň hataryny kesgitlenildi. Türkmenistanyň hemde Germaniýanyň senagatyň dürli puwdaklaryna, owagçylygyna banyk şeýlegem ulug kommunikasiýa ulgamyna ýören netijeli hyzmatdaşlygy bellenildi. Germaniýanyň ençeme iri kompaniýalary türkmen bazaryna üstünlikli işläp gelýär. Şeýlekem ansanperwer ulgamda, alim bilim ulgamyna iki taraplaryň gatnaşyklaryň işçileşdirmegine we hemme taraplaryň ösdirilmegine aýratyn üns çekildi. Taly goraşlygymyna köp ýyllyk türkmen-german hyzmatdaşlygy munyň aýdyň misalydyr. Diplomat hormatly prezidentimize mehirli kabul edilenligi hemde Germaniýa Federativ Respublikasynyň Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň ýol başly hökümine geçişinde üstünlikleri arzu edenligi üçin ýene dergedek hoşarlyk sözlerini beýan edip, dowlatlyk gatnaşyklaryň işin göstermegi hemde iki ýurdun bähwitlerine gybap gelýän hyzmatdaşlygyň giňildirmegi ugruna tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny anynardy. Duşukdan soň ilçi habarçamyda şeýle gurun berdi. Hormatly prezident bilen duşmak meniň üçin uly mertebedir. Biziň ören netijeli duşumyz boldy. Onuň çäklerini türkmen-german gatnaşyklaryny ösdirmegiň esasy ugurlaryny ara alyp maslahat açdyk we hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmegiň ugurlary boýunça pikir alşdyk. Hormatly prezident Türkmenistan bilen Germaniýanyň dürli ugurlary boýunça hyzmatdaşlyk etmekde oňun tejribe toplanyny beledi. Şeýlegem hormatly prezident iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde ösdirilýän gatnaşyklaryň häzirki derejesine ýokary baha berdi. We senagat, saglyk goraş, fiýagatçylyk hemde medeni ansanperwer ugurlary boýunça türkmen-german hyzmatdaşlygynyň ägir tuly geljeginiň bardygyny belledi. Oňun bir taraplyk derejesi, paragatçylyk söýjülük ýörelgeleri we umumy adamzat bähwitli başlangyçlary bilen halkara giňişligine uly awraýa eýe bolan Türkmenistanyň işlemegiň özüm üçin uly hormatdygyny aýtmak isleýän. Men iki taraplaryň gatnaşyklaryň mundan meýlekde ähli ugurlar boýunça ösdirmek üçin
dirur tağallalarmy gaýgyrmajagdygyma inandyrmak isleýän. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanış edýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň Nevzat pudugynyň öňünde goýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek hemde Türkmenistан döwlet konserni zerer bolan kompressorlar we ätiýaşlyk şaýlar bilen üpçün etmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalaşykda Türkmenistan döwlet konserni kompressorlar we ätiýaşlyk şaýlary satyn almak barada Birleşen Arap Emirlikläriniň Pioneer House General Trading LLK kompaniýasy bilen şertnamany öz serişleriniň hasabyna baglaşmaga ygtyýar berildi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne paýtagtymyzyň ilatynyň we mehmanlarynyň medeniýetli dyn jalmak üçin has amatly şertler döretmek, şeýle-heme Aşgabat şäheriniň binagerlik, şäher uruşy keşfini hasamy gözelleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalaşykda Aşgabat şäheriniň häkimligine, Aşgabat şäherine magtumly pragynyň täze ýadygarlygynyň durkuny döwrewap täzelemegi we ýanaşyk ýerlerini abadanlaşdyrmagy, Russiýa Federasiýasynyň Возрождение önümçilik birleşigi, paýdarlar jemgyýetiniň serişleriniň hasabyna amal aşyrmak baradaky şertnamany şol paýdarlar jemgyýeti bilen tölegsiz esasy baglaşmaga ygtyýar berildi. Guruluşy işlerini 2022-nji ýylyň sentýabr aýyna başlamak we işleri 2024-nji ýylyň maý aýynda doly tamamlamak bellenildi. Türkmenistan prezidenti buyrug gol çekdi. Resmi namalaşykda Türkmen halkynyň gadymdan gelýän hoşniýetli gatnaşyklarynyň we insan-perwerlik dep desturlaryny uralyp, hemde Pakistan Assam Respublikasyna bolup geçýän TVG betbagçylyklam köp sanly adam pedalaryna şikayet ýetmeleri we ulum meşhurly weýrançylyklara getirendigini nazara alyp 2022-nji ýylyň sentýabr aýyna dostlukly Pakistan halkyna insan-perwer kömegini iýermek maksady bilen owy hoşuluk we daşky uşagy goramak ministrligi, Dokme Senaty ministrligi, Saglyk uruş we derman senaty ministrligi hemde senagatçylar we telekeçler birleşmesi degişli derman we saglyk uruş maksatly serişleri, haritlary hemde adyk önümlerini insan-perwer kömek hökmüne Pakistan Assam Respublikasyna muzsuz bermäge borç edildi. Daşary işler ministrligine 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Pakistan Assam Respublikasyna insan-perwer kömeginiň iýerilmegini we gowşurulmagyny guramaçylykly geçirmek tapşyryldy. Häzirde hormatly prezident bilen zehini çağalagyna garaşdyrdygyň merjen dänleri bätaşyny gatnaşyjylary iýerine gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban çağalar, edid körpeler, sizi berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň uly bayramy, garaşdyrlyk münasibetli Türkmeniň altyn atratly bätaşygynyň çäklerini gurulýan Türkmenistanyň zehini çağalarynyň garaşdyrdygyň merjen dänleri dürüjük bätaşygynyň döwlet derejesindäki jemleýiş taparyna gatnaşmaňyz bilen tüý sürekden gutlaýan. Sizin kalbimizin aydymy, dilimizin senatı bolan edid watanymyzy, garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistana muraşyrlayan beýik işleri şyrny wazy, çeper many mazmunly aydym sazlaňyz bilen münasib wasp etjekdiňizi, milli medeniýetimizi we sungatymyzy dünýä ýaýjak, täze aydym sazlary döretjekdiňizi berk inanýan. Mehriban körpeler, Türkmen halky dünýäniň iň baý taryhly hemde medeniýetli halklarynyň biridir. Ata-babalarymyz gadymy döwürlerden bäri paýhasyny we zehinini, ahlasyny hem söýgüsini, begenjini hemde buýsanjyny, arzu hyýallaryny sazlary we aýdymlara siňdirip, Türkmen halkyny şahanat we göwnaçyk millet hökmünde dünýä tanadypdyrlar. Bugün gadymy Jeyhun bilen Bahry Hadaryň arasynda keremli watanymyza toýlamyzy ulan tutup, aýdymçydyra bagşylamyzyň gözel diýarmyzy, tebigatymyzy, şöhratly taryhymyzy we milli gymmatlyklary belentden wasp edýän joşgunly aýdymlary dutardyr gyjagyň gargy tüýdükleri Türkmen gopynyň benli ediji mahmaly uwadary, deprekleň we tevillen nagaralary toý bayramlarynda gaýtalanmajak öwüşgün şaýy. Parahatçylygy we dostlugy gözellik hemde nepisligi davaranlarya.
Sunuğu däleminin yaş yıllar hökmünde size çağı kalbinizdan joşup çıkan acayip sunuğut eserleriniz bilen garaşıl diyarmydan zähmet söýür halkymydan acayip tebigatmydan wasbany belentden ýetirip gorky datadar berbat mergözi aşyk aýdyndar babagambar şükürbaşydyr mulla gaýaly beýik sunuğu saatlamydan ýoluny münasip dowam etdirýäsiňiz. Sizin belent joşgun bilen ýerine ýetirýän aýdym saatlaňyz biziň halkymyzyň dünýä dolýan ykbalydyr. At awraý mertebe şanydyr. Ýüreklere egsilmez şatlyk joşgun paýlaýan täsir sunugutdyr. Garaşyl watanymyzyň beýik geljegi bolan ýaşamyzyň kalbyna sunuguty söýgüni terbilemekde we ösürmekde, zekiň başarnyklaryny ýüze çykarmakda hemde kämilleşdirmekde garaşylygyň merjen dänleri bäteşiginiň ören uly ähmiýeti bardyr. Täze taryhy döwürde alymly, bilimli, zekinli, ahlak we beden taýdan sagdyn kemale gelmeňiz. Dostlugy, parahatçylygy we bagtyarlygy wasp edýän ajaýyp sunugut eserleriňiň belentden ýaňlanyp durmagy, şadyan gülkülüňiziň zemini doldurmagy döwlet siýasatyna öňe sürýän esasy maksatymyzdyr. Ediz körpeler Gahrman arkadamyzyň nusgalyk işleriniň netijesinde Türkmenistan bagtly çağlaryň ýurduny we arzulyň hatyr bolýan ülkesine öwrüli. Geýim göçörli özgörtmeler, belen tutumlary, köňüllümizden gowanjy bolan şadyan çağlamydan watan söýjüligiň, insanperwerligiň, dostlugyň we hoşniýetliň belen ruhyna terbilenmegine gönükdirlip, bu urdaky işleri üstünlikli dowam etdirýäs. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasyna kesgitlenen güziplere laýyklykda garaşyl ýamynyň ähli şäherleri owlaryna häzirki zaman kompýuterlary, interaktiw multimedia tehnologiýalary bilen öpçüne dilen çağlar baglaryny orta mekdepleri gurup siziň hemme taraplaýan saatlaşykly ösmegiňiz, döwri we bilim terbiýe almaňyz, sport, döwrejlik bilen meşgullanmaňyz zeki kämilleşdirmeňiz üçin zerur bolan ähli tagallalar edýäs. Geljekde de bagtyar çağlamydan döwri we bilim almagy, döwrejlik bilen meşgullanmak üçin amal aşyrýan özgörtmelerimizi üstünlikli dowam ederiz. Milli aýdym sunutmadan mehriban ýaş ýyldary Bagtyar körpeler, size zekini çağlayan garaşylygyň merjen dänleri bäteşiňiň jemleýiş tapyryna gatnaşmagyňyz bilen ýene bir gedek tüý sürekden gutlaýan. Bäteşikde siziň her biriňize üstünlikliň hemra bolmagy, geljekde watanymyzyň, halkymyzyň awraýyna, awraý şöhratyna şöhrat goşup, sunugu däleminiň ýyldızlary bolup ýetişmegiňizi arzu edýän. Goý dostlugy, parahatçylygy we bagtyarlygy wasp edýän ajaýyp sunugut eserleriňiz, şirin aýdymlaryňyz, joşgunly saatlaryňyz ýer ýüzüne giňden ýaýylsyn. Size berkcan saglyk, egsilmez bagyt, okuwda we durmuşda aýdym saat elemine uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzir sizi hormatly prezidentiň adyny elan hatlan tanşy diýäs. Onuň aly hazraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Jenap prezident Neidhard Hofer Wiesingen Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçisi hökmünde işi tamamlanan soňra bu wezipä Mikhail Uwe Birkhoff bellemek kararyna geldi. Mikhail Uwe Birkhoffiň şahsy häsiýetleri onuň öz üstüne ýüklenen ýokary wezipäni ýerine ýetirmek üçin tagallalaryny gaýgyrmajakdygyna ynam döredýär. Oňa Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Türkmenistanyň adatyndaşary we dowlat täýärli elçisi hökmünde size ynançgatyny gowuşdurmak hurmaty ananarly. Siziň aly hazretiňizden ony meherli kabul etmeňizi, hemde size meniň adymdan ýa-da Germaniýa Federatiw Respublikasynyň hökümetiniň tagşyrygy boýunça beýan edýänleriniň ählisine dowly ynanmaňyzy haýyş edýän. Pursatdan peýdalanyp siziň aly hazretiňizde rowaşlyk, Türkmenistany bolsa awadançylyk we ösüş arzu edýän. Size beren sarpy goýmak bilen Frank Walter Steinmeier, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň prezidenti. Arka dağrı serdarımdan ovu hocalyk ulgamyny ösürmek, ovu adamlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowranyrmak baradaky ýygydarly aradasyndan taýsy tagallasyndan ruhlanýan zähmet söýür daýhanlamyz üçin ören jogapkärli döwür. Geljek 2023-nji ýylyň azyklyk bugdaýyň hojalyk ekonomi bolany bugdaý hasyrynyň düýbün tutuljak güýzki ekiş mewsimi ýetip geldi.
Şunu diyarımızın ähli vilayetlerine arkadaşlar serdarımız hurmatly prezidentimiň Ak patatı bilen büyük möhüm çäre gurumaçylykla girişilip, buğday ekişi mövsümüne davarary ýagdaýda badarga berildi. Arkadaşlar serdarymyzyň Ak patatyndan ruhlanyp Ahal vilayetine buğday ekişine bismillah edilmek münasibetli vilayet merkezi Änew şäheriniň Medenet öýüne geçirilen dawaranyň başy usuly maslahat bilen başlandy. Maslahatda çykyş edenler ata watanymyzyň baş waýlyklarynyň biri bolan buğdaýyň öndürülüşiniň ýyl saýyn artýanyny, muňa bolsa ýurdumyzda halkyň arkadaşly zamanaty ýylyna vilayetin gallaçylarynyň gadanan ajaýyp zähmet ýeňişleriniň aýdyň mysallaryny gowunç bilen bellediler. Sonra mihmanlar Ak buğday muzeýine bardylar. Olar bir ýerde ata-babalarymyzyň irki döwürlerde ulanan ekrançylyk medeniýetine degişli ilkinji gurallary, galla orýan oraklary, däni öwme üçin niýetlenen soky hemde degirmen daşlary, hojalyk durmuşyna ulanýan gadymy gap-gaşlar hemde beýlekler bilen tanışdylar. Buğday ekişine atnazylar Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň Klas kampaniýasynyň okuw geçirilýän synp otoglaryna öýdary pikir açdylar. Hemde Klas kampaniýasynyň traktorlarynyň işleşi, guruluşy hemde ekiş geçiriş döwrüne howpsuzlyk çärelerini berja edilişi hemde gerekli isbatlary bardy öýdary pikir açdylar. Sonra illeşlemede vilayetde geçiriljek buğday ekişine Ak pata vermek üçin saýlanylan ýere Ak buğday etrawynaky Ak Özüm daýhan hojalygynyň ekin meýdanyna bardylar. Bir ýerde arkadaşly serdarymyzyň taşynyň laýyklykda dili senali, il tiýligli ýaşullar buğday ekişine dawaraly ýagdaýda bismillah etdiler. Ýeriň we göň hakyýat bolan edid Allahym, halkymyzyň döwletli saçagynyň bereketini artdyrmakda, kuwatly watanymyzyň miýdemezligini hatda berkitmekde, tarihi işler amala asyrýan, daýhanlarymyzyň hatda ruhy bilen zähmet çekmekler üçin döwrewap iň täze hilli o hojalyk tehnikalaryny alyp berip ähli mümkinçilikler döredip berýän garasyz hem Baky tarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli prezidenti, hormatly arkadaşly Hazy serdarymyzyň hemde ýurdumyzda ýatdan çykmajak ägurt uly işler bitiren Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy, hormatly Hazy arkadaşymyzyň janlary sag başardyk mertebeler belent dolup, ili ýurt bähwitli döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rowaj eyle. Edid Allah'ım, edermen daýhanlarymyzyň bereketli topragymyza sepen gursgursak ak buğday dänileri müňläp, döwlet öňündäki galla borçnamalarymyzy uly üstünlikler we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekli özüň müýesser eyle. Ýurdumyz parahat, illerimiz aman, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz yrsygal döwletli eyle. Goý dünýä dursun, berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe ähli halkymyz bir başa jemläp, belen tepkitleri alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun, goý dünýä dursun, merdana türkmen halkymyzyň dowamaty dowam bolsun, goý dünýä dursun, edid watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbil alamin. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Tohumlaryňyz müňlesin edermen gallaçy baba daýhanlar. Tohumlaryňyz müňlesin edermen gallaçy baba daýhanlar. Sonra bir ýerde arkadaşly serdarymyzyň buğday ekişine geçirmek üçin alyp beren ýygyna ekijiler tirkelen kuwwatly traktorlary köpçülikliň däni ekişine girdirildi. Ekişe girdilen traktorlaryň sağlaşly sesleri bir ýerdäki bayramçylyk ruhy, şowkun şatlygy bilen goşdy. Ýere gelende bellesek ahally gallaçylaryň şu ýyl güýlük buğday ekişine geçirmek üçin ýokary hilli dänäniň biziň howa hemde toprak şertlerimize uýgunlaşan ýokary hasyl berýän tohumlarynyň görnüşlerini saýlap alanyklarynam aýratyn bellemek gerek. Ekin meýdanlaryna geçiriljek güýlük buğday ekişinde Ahal vilayetiniň Owa Hojalyk Öňümçilik birleşiginiň ýerlerdäki çeýniki hyzmat edýän kärhanalarynyň hemde etraplardaky daýhan birleşikleriniň garamagynaky kuwwatly traktorlaryň hemde däni ekijileriň ýüzlerçe bökdünşit işlediler. Ekiş döwrüne olara ýürüýte döredilen çeýniki iýdek toporlarynyň hyzmatam ýokary hil derejesinde iýdigdel guralar. Dawaranyň dowamynda atnazylar däni ekişinde işlediljek çeýnikeleri bilen içkin tanışdylar. Rejelenip hatara goýulan buğday ekişine hemde oň soňky iýdegler döwrüne işlediljek hat kämil çeýnikeler gojaman hemde gödel köpetler etekläp oturan bereket meýdanyny görkem beder boldy. Bu ýerde buğday ekişine bismillah edilmek münasibetli guralan dawara hemde giň gowurmy ser ýaýwarandyry.
Vilayatyň dutaşçylar toplarynyň milli aýdym saarlary ustahatlyk bilen ýerine ýetirmekleri belentin tutulan zähmet toýunyň şowkun şatlygyny artdyrdy. Dawaranyň geçen ýerine türkmen halkynyň milli senedi bolan dutar saz guralynyň ýasalyşyny görkezýän senetkarlar ekrançylyk guralynyň hemde öý hojalygyna ulanylýan dörli görnüşli gap-gaçlaryň ýasalyşyny görkezýän ustalar, zenanlaryň milli şaýseplerini ustahatlyk bilen ýasaýan zergärler dawaranyň ýaraşy boldy. Şeýlede datly gawunlardan kakyn hemde sökün ter bakçy önümlerin görnüşler görkezildi. Vilayatyň şäherine dünýäň gülüne laýyk gelýän döwrewap dokma toplumlaryna öndürilen hil wawatyna dünýä bazaryna bäsleşige ukyply dokma önümleriniň goýulmagy şäheriniň ýaraşy boldy. Vilayatda däne kişine bismillah edilmegine başlanyp geçirilen bugünkü giň gowurunly dabarada däneli ekinleriň tohumlarynyň, gerbasitlaryň hemde beýleki dökünleriň, durly içkileriň, ter gök bakçy ekinleriniň miýweleriň sergileri şeýlede çörek önümleriniň durly görnüşleriniň hatarlanyp goýulmagy watandaşlaryň bu soňçlaryny artdyrdy. Dawaranyň dowamyna vilayatyň medenet we sunugat işgärleriniň çykyşlaryna giň orun berildi. Turbaşdan aýdym saýadyň hoş awazyny beslenen bu dawarada medenet we sunugat işgärleriniň däne kişine bismillah edilmegi münasibetli ýüri totaýarlan çykyşlarynyň hoş awazy kalplara ornady. Ustahatlyk bilen ýerine ýetirilen aslara ýaňsalan aýdym saarlarda hemde tanslarda hormatly prezidenti bilen başdanlygyna we Kara döwletiň täze eýýamynyň galkynç döwrüne aqwaly göterilen mehriban halkymyzyň, parahat watanymyzyň we Kara döwletiň täze eýýamynyň galkynç döwrüniň ýeşletli ýaşaýşymyzyň pek zähmetleri bilen ýerden zer önlerýän hasyl ustahatlarynyň hemde türkmeniň dünýä meşhur ak buğdoýunyň wasfy belentden ýetirli. Bu ýerde sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen bäsleşikler hemde görkezme çykyşlary oňatmajlarda uly täsir galardy. Topragyndan tylla öňýän bereketli ene topragy atan her bir däneňiz müň bolsun. Ahal vilayatynyň edermen gallaçy Babaday hanlary. Men Ahal vilayatynyň Göktepe tarabynyň ýaşaýçy Hakaway Hüýünüf. Arkadarly serdarymyzyň baş tonlugyny ähli pudoklar bilen bir hatarda owozul pudogyna hem uly ösüşler gazanylýar. Bir Kara döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe her bir güni uly üstünliklere beslenýän ata watanymyzda hormatly arkadarly serdarymyzyň baş tonlugyny ähli pudoklar bilen bir hatarda owozul pudogyna hem uly ösüşler gazanylýar. Hormatly arkadarly serdarymyz geljek ýylyň buğday hasyl üçin ýurdumyzyň vilayatlaryna buğday ekişine başlamaga ak pata berip däp bolup gelişýäli bir ýaşullara hormat goýup ekişleri başlap bermegi bizi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz arkadarly serdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeli başyňyz hemişe belen döwletli tutumlaryň rowaj alsyn. Her bir däneňiz müňlesin hormatly arkadarly serdarymyz. Her bir däneň müňlesin edermen Babaday hanlar. Ýer seher bilen tyllaýynyň bereketli balkyn topragyna şuwrasyny saçmak bilen owy hojalygyna jogapkärlik möhümlerine güýdük buğday ekişine başlanyp balkyn vilayat häkimligine geňeş masada geçirildi. Bu masada Turbaşdan işen häsiýete eý boldy. Masada sebäpde ýaýwanyna owy hojalyk özgörtlerini üstünlikle amala aşyrmak, güýdük buğday ekişine aýratseniki talaplara laýyk geçirmek barada anyk gurrun edildi. Hormat prezident bilen ak patatynyň ruhanyň masada gatnaşanlary öz çykyşlaryny hormat prezident bilen milli ykdysadyýet bilen owy hojalyk buğdogyny ähli taraplaryny ösürmäge berýän taýsy himayet gollugy, ekrançylaryň zähmet we durmuş şertlerini gowrunmak barada edýän ardasy üçin çuňgur hoşalyklaryny beýan etdiler. Bu ýsoň bilen dowam edýän halkyň arkadar zamanasy ýylyň güýdük buğday ekişiniň öňýanyna Gunbatar Sewtiň merkezi Balkana Bataky Gulayat taryhy ülkeni Uranç muzeýine möhüm gatnaşyk mehanizatorlaryň we owy hojalyk toplumynyň işgärlerine gatnaşmaklaryny guralan gedelen jemy aýratyny many mazmuny eýe boldy. Soňra bu jogapkärlik möhüm münasibetli Balkyn vilayatyny ýeri owy hojalyk etraplarynyň biri bolan Serdar etrabynyň Goçdaýhan birleşiginiň ekin meýdanyny gurulany dawarada juda belentden tutuldy. Oňa vilayatyň ähli etraplarynyň bagtyar adamlary aýratyna toplumynyň işgärleri, kärençi daýhandar, jemgyçylyk gurumlarynyň hemde ýaşul nesliň wekilleri, medeniyet we sunugat satlary ýokary ruhanatyga gatnaşdylar. Soňra bu ýerde hormat prezident bilen sarıgyny eýerlip, asly däwe görä, ýyl içinde uly syla sarpanyň eýeleri bilen hormatly ýaşulyň bismillah diýene senaly sözleri bilen buğday ekişine girişildi. Ey Allah'ım, mukaddes ata vatanımızın owa hojalygyny östürüp kämilleşdirmekde
ulu işler durmuşa geçirýän edermen daýhallarymyň has hem ruhu bilen zähmet çekmekler üçin täze döwrawap hemde ähli amatlykları bolan owa hojalyk tehnikalaryny alyp ýakyndan ýardam berýän hemişe özüniň ilkinji aladasyna halky edinip ýurdumyzda azyk bolçulugyny döredýän hormatly prezidentimiz Arkadaly Hacı Serdarmyzyň hemde il günümizin alkışına münasip bolan gahrmany hormatly İlyas Süleymaz, hormatly Hacı Arkadağımyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak mertebelerini belendeýläp, il yurt bähwitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rewaj eyle. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň bu sähetli gününde hormatly prezidentimiz Arkadaly Hacı Serdarmyzyň buğday ekşine beren ak patasyna ruhlanyp, buğday ekşine girişýän Balkan vilayatymyzyň zähmet söýür, agdy bir daýhallaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud Peygamber howandar bolup, Burkut we medetkär bolup, Allah Tagallanyň özü bereketini, nuruny eçilip, ihlas bilen ýere sepen her bir dänämiz müňläp, döwletimize we halkymyza rızkal bereket getirsin. Watan öňündäki galla borçnamalaryny artygy bilen ýerine ýetirip, hasyl toýuna uly üstünlükler awray bilen barmaklygy beýik bir waryň özi ähli bawaday hallarymyza miýesser eýlesin. İlimiz asuda, ýurdumyz parahat, halkymyz agdy bir, ýyllarymyz bereketli, taçaklarymyz rızkal döwletli bolsun. Goý dünýä dursun, garaşdy, baky bir tarap jan watanymyz Türkmenistan dursun. Goý dünýä dursun, asly nurdan merdana türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen tepkitleri alyp barýan Arkadaly Hacı Serdarmyz dursun. Amin ya rabbel alamin. Ýaşulyň ak patat bilen kuwatly tehnikalary alyslara ýaýlyp ýatan meýdanyň bir ýandan ýere buğday ekşine başladylar. Esasy şäheriniň geçiriljek ýerine guraýatda bar bolan kuwatly owa hojalyk tehnikalarynyň gatnaşmagyny gurulany ýürüýüş hem Balkan welaýatynyň owa hojalyk pudunyň tehnika binýadynyň ygtybarlygynyň aýdyn güwätine öwrülip, aýratyny many mazmuny eýe boldy. Kuwatly traktorlaryň sadaşykly hereketleri geljek ýylyň bol hasylyň hut häzirki pursatda mäkemden berk tutulýan ony bütün aýdynlyk bilen suwd etdi. Şeýlede dawaran geçýän ýerine guraýatyň owa hojalyk önümleriniň we agresiýa toplumynyň gaýtadan işleýän senatynyň taýýarlayan haritlarynyň sergileri guruldy. Ýokary hili taýýarlanan çörek we çörek önümlerinden göýek we bagça ekinlerinden meýweli baglardan alýan ekologiýa taýdan arasy önümlerden gurulan sergiler bilen içgin tanşanlary vilayatda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe owa hojalyk pudunyň belent ösüşleri eýe bolýanyna ýene bir gezek göz ýetirdiler. 6 anat aýgylyň töwereklerini atarlany toý gadanlaryny türkmen saçanyň daatly nagmatlary bilen daharlaň toý pişmeleriniň dara çelpekleňe dürli görnüşler taýýarlanyp mukaddes tamdarlarda türkmen çöregi pişirildi. Bu ajaýyp görnüşleri Balkany bagdaýhanlaryna geljek ýylllarda ene toprakdan bol hasyl aljakdyklaryny bolan anamlaryny hasam berkitdi. Şeýle işen häsiýetdäki dawaran tutuş dowamy ullun tutulan aýdym sazy çykyşlara ulaşdy. Balkana wataky vilayat döwlet drama teatrynyň sunut saatlarynyň sahnalaşdyran çykyşlary çuň many mazmuny eýe boldy. Gunwatar sewtiň etrap şäherlerinden gelen tanymal bagşa salanylan estrada aýdymçylarynyň ýerini ýitiren döwrwap aýdym saatlaryna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň halkyň arkadaly zamanasy ýerine hormatly prezident bilen amalaşyrýan il ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli ýurt uly işleriniň wasfy ýetirildi. Güýzlük buğday ekşine başlanyp ýokary derejede guralan dawralara uly höweslen gatnaşan Balkanly bagdaýhanlary Arkadaly Serdarmyzyň öz öňlerine goýan güzeplerini üstünlikli durmuşa geçirip, Gunwatar sewtiň ykdysadyýetynyň owa hojalyk ulgamyny belent sepketlere besejekdiklaryny uly önemi bilen aýtdylar. Tohumyňyz müňlesin Balkan welaýatynyň edermen gallaşlary. Men Balkan welaýatynyň ýaşaýçysy Meret Niyaz Hydyr Niyaz. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkylyş döwrüniň her bir güni ulustyrlykleri we toýdur bayramlary beslenýär. Ýurdumyzda owajalyk pudan östürmäni, adyk bolçugyny döretmek üçin
ägirt ulu işler alınıp barlya. Halkın arkadağı zamanası yerinin sehatligine hormatly prezidentimizin arkadağı serdarımızın ak pata berme bilen il tiýlegli ýaşullaryň bismillah bilen galla ekilişine badalga berildi. Hormatly arkadağı serdarymyz babaday halary işlemäne, yerden bol hasyl almana, halal baýamana ähli mümkinçilikler döretip berýär. Ata watanymyzy güllediýän, Türkmen halkyny bagtly durmuşda ýaşadýan gahrman arkadağymyzyň, arkadağı serdarymyzyň jallary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutmuşlar elmidama rawastyrıp etsensin. Tohumyzy müňlesin, hormatly arkadağı serdarymyz, tohumyzy müňlesin edermen gallaçyp babaday hallar. Arkadağlı serdarymyzyň ak patasyndan göwünleri galkanan Daşady vilayetiniň gallaçy babaday hanlary geljek ýylyň hasyly üçin güýlük bugdaýyň ekişine guramaçylykly girişdiler. Ekiş mövsümini ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek wezipelerine başlanyp, vilayet häkimligine geçirilen maslahatda çykyş edenler ýurdumynyň gallaçy babaday hanlarynyň netijeli zähmet çekmekler üçin arkadağly serdarymyzyň döredip berýän döwrewap şertler hakynda buýsançly gurrun etdiler. Maslahatda ýurdumyzda ösüşiň täze berentliklerine tarap ynamly alyp barýan hormatly prezidentimize alkyş sözler aýdyldy. Soňra dawratnaçylar Daşaw şäheriniňki taryhy we ülkän öwreniş muzeýine aýlanyp gördüler. Bu ýerde halkymyň şöhratly taryhyna degişli milli gymmatlyklaryň tutuş toplamy ýerleşýär. Olary synan adamlar 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň bugdaý hasylyny ösdürip yetişdirmekdäki tejribeleri bilen tanışdylar. Daşaw şäheriniňki Türkmen Owa Hojalyk institutyna geçirilen şäherde vilayetde bugdaý ekişine girişilmegi bilen baglanyşly uraldy. Bu ýerde ýerleşdirilen görkezme serişdeleri ekiş döwrüne ulanajak tehnikalaryň, owa hojalyk gurallarynyň tohumlyk bugdaýyň durly görnüşlerini özüne jemleýär. Güýlük bugdaýyň ekişine bagşlanan dawralar soňra Gowadagy Tramanyň Türkmenistan daýhan birleşigine dowam etdi. Möhüm agratseniki çäräniň geçirilýän ýerine ýürüte taýýarlanan ekin meýdanlaryna milli daýhançylaryň ähli görnüşleri döredildi. Bu dawralar adamlaryň gowunlaryny galkanlaryp bu ýysançlaryny beýgeldi. Bu ýerde ekiş geçirmäge dol taýýar edilen meýdanlar gowunyň öterýär. Dawratnaçylar bu meýdanlara bu ýysanç bilen synadylar. Daşary ýurtlardan satyn alyp berilen kuwatly kemil tehnikalaryň owa hojalyk gurallarynyň aňyrsyna göz etmeýän hatarlary kalplarda eýsilmeýän bu ýysanç döretdi. Şeýle joşguny pursatlardan soňra ýaşuly neslin wekilleriniň gatnaşmaklaryna ekşe badalga berildi. Ey Allahym, ediz ata watanymyzyň owa hojalygyny ösdürip, azyk bolçulugyny döretmekde zerur işler we mümkinçilikler döredýän, halkymyzyň eşretde durmuşy we bagtyar geljek üçin tagalla edýän hormatly prezidentimiz arkadagy Hacı Terdarymyzyň hemde döwletli beýik tutumly işler durmuşa geçiren hormatly il ýaşulymyz hormatly Hacı arkadağymyzyň janlary sag, başlardyk ömrü uzak bolup, ýurda abad, halk parahat bolup, ýagty geljege öň alyp barýan il ýurt bähwetli tutumly işlerine üstünlük awray, eýsilmejek güýç kuwat nesip eýle. Ey Allahym, Hacı arkadagy serdarymyzyň ak patalary bilen ata babalarymyzdan miras galan daýhançylyk däplerini eýerip, dili senaly il tiýlegli ýaşullarymyzyň gatnaşmagyna bugdaý ekişine girişýän 360 pirli Daşawy vilayetimiziň zähmet söýer edermen daýhanlaryna Allah Taala ýar bolup, işlerine ýeňillik, gujur gaýrat, topraga sepen her bir dänämiz müňläp halkymyza ırsgal bereket getirsin. Ediz Allah'ım, yıllarımız ırsgally, döwlet saçamyz bereketli, ýurdumyz parahat, ruh bilen halkymyz agdy bir asuda bolelin, bagtyar durmuşda ýaşamagyny dowam eyle. Allahu akbar. Bismillah. Her bir dänen müň bolsun. Her bir dänen müň bolsun. Her bir dänen müň bolsun. Ýaşy delegelerden soňra tehnikalar herekete getirildi. Olaryň owadan hatarlar hemde ekizileriň gözel görnüşleri gowunlary galkynç paýlady. Munyň özi vilayetin gallaçy ýer ýerleriniň ekişi öz wagtyna geçirjekdiklerinden habar berýär. Şu mewsimi bir kemse taýýarlanan döwlet kasamy tehnikalaryň owa hojalyk gurallarynyň bökdünşit işledilmegi üçin bolsa ähli mümkinçilikler döredildi. Hormatly prezidentimiziň daýhanlary baradaky bimeşür aladylary, kömekdir gollawlary, vilayet ekişiň öz wagtyna tamamlanmagyna zerur bolan ähli agratehnika çäreleriň doly berja edilmegine mümkinçilik berýär.
Bir yerde Türkmen Awa Hojulyk Institutynyň şeýlede daşawat arasynat ortaknary okul mekdebiniň muallimlerdir talip ýaşlary buğda ekişinde ulanıljak tehnikalar hemde owa hojulyk guralarynyň aýratynlyklaryny tanışdylar. Daşary ýurtlardan anyp berilýän iň häzirki zaman tehnikalary, olaryň durly guralary buğda ekişiniň bellinen möhletlerde ýokary hil derejesine geçiriljekdigine şaýatlyk edýär. Munyň özi arkada agly serdarymyň taşyryklaryna laýyklykda ýurdumyň ähli ýerlerine bolşýaly. Daşawat vilayatyny da owa hojulyk puwdagyna amala asyrlayan şowly özgörtmelere güwä geçýär. Owa hojulyk ulgamyna işlemäge, ýokary hasyl almaga ajaýyp mümkinçilikler döredip beren arkada agly serdarymyda daşawatly daýhanlar özleriniň alkışlaryny aýdýarlar. Buğda ekişine girişilýän meýdana guralan sahnada vilayatyň medeniýet müdürligi tarapyndan taýýarlanan joşgyny çykyşlar has belent ýanglandy. Sahnada vilayatyň döredjilik toparlarynyň medeniýet we sunugat saatlarynyň ýaş ýerine ýetirjilerin buğda ekişi münasibetli ýüri taýýarlan aýdym saly çykyşlar ýaýwananyrlar. Ýerine ýetirilen joşgyny aýdym saatlarda eziz watanymyzyň hormatly prezidentimiz, arkada agly serdarymyzyň, gahrman arkadamyzyň dünýä ýaňsalýan beýgi berqara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň hemde dany halkymyzyň daýhançylyk däwletleriniň wasby belentden ýetirildi. Davranyň geçýän ýerine goralan ag öýleriň owadan hatarlary, olaryň öňlerine ýaýwanlanyrlan dürli sergiler hemde beýleki gözel görnüşler biri-birini goşup, bu ýere gelenleriň gowundan galkynlardy. Milli gymmatlyk Adamdan ähli görnüşlerini özüne jemleýän giň gowurunly sergiler ýaýwananyrly. Ag öýleriň öňlerindäki el işleriniň sergileri, daýhançylyk guralarynyň görnüşleri, olary taýýarlaýan ustalaryň işleri, göz başyny gadymyetden alyp gaýdýan ustaçylyk, zergärçilik sunugatynyň önümleri hemde beýleki gözel görnüşler gowunlara galkynç baýlady. Sportyň durly görnüşleri boýunça görkezlen çykyşlar hemde bäseçikler çäre öl boşly bedeg berdi. Tohumyňyz müňlesin. Daşawatly ezber gallaçylar. Men Daşawat şäheriniň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly el ýaşlysy Bayram Murat Allahnazarov. Arkadagy serdarymyzyň ýol başçylygynda ediz diýarymyzda amala asyrylýan taryhy wakalar ajaýyp döwrümizde şan şöhrat besleýär. Arkadagy serdarymyz owa hojalygyny ýokary öndürjülükli işlemek üçin ähli amatlyklar bolan tehnikalary ýygyderli satyn alýar. Bu hem daýhanlaryň işiniň netijeligini ýokarlandyrýar. Arkadagy serdarymyzyň ak patasy bilen şuň asylly däbe eýerilip ýaşy dilek niýetler bilen il silagly ýaşullaryň bismillasy bilen owa hojalyk işgärleriniň gallaçy baba daýhanlarymyzyň gatnaşmagynda vilayatymyzyň Guwa dağı etrabynyň Türkmenistan daýhan birleşiginde buğday ekişine başlandy. Halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamagy, daýhanlaryň üstünlükli zähmet çekmek üçin giň mümkinçilikler döretýän hormatly prezidentimiziň jany sag ömrü uzak tutýan el ýurt bähwitli tutumly işleri hemişe rewaj alsyn. Her bir däneňiz müň bolsun gahrman arkadagymyz. Her bir däneňiz müň bolsun arkadagly serdarymyz. Her bir däneňiz müň bolsun edermen baba daýhanlar. Arkadagy serdarymyzyň ýaşullaryň bismillasy bilen buğday ekişine girişmek barada beren ak patasyndan ruhlanýan tejribeli owa hojulukçylaryň gatnaşmagyna Lewap vilayat häkimligine maslahat geçirildi. Hormatly prezidentimiň başdanlygyna anyp bolýan owa siýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmek 2022-nji halkyň arkadagy zamanasy ýylyna arkadagy serdarymyzyň hemme taraplaryň ýardamlary, kömekdir gollawlary bilen gallaçy baba daýhanlarymyzyň tutan ýöli zähmetiniň netijesinde buğday ekiş mövsümini öz möhletine guramaşylykly geçirmek bu işte arkadagy serdarymyzyň aladalary bilen ýurdumyza getirilýän kämil owa hojulyk tehnikalarynyň güýjünden ýerlikli peýdalanmak, şeýlede ene topraga tepilýän bereket tohumyndan gowy göýgör salmak, agry tehnikanyň talaplaryna görä ýydak işlerini ýaýwanlanmak barada döwletli maslahat edilip, bu wagtda daýhanlarymyza ýerden bol hasylanmakda döredilip berilýän giň şertler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden çykan alkyş sözler aýdyldy. Buğday ekiş dawra sanatçylar bugünkü toýly günde Lewap vilayatynyň taryhy we ülkany ulanış muzeýine gezilişde bolup, owa hojalygynyň gadananlary, owa durmuşy bilen baglanşly muzey gymmatlyklaryny synladylar.
Sonra buğda ekis davaratnatyjylar welaýatynyň çärje oturanyň Watan Daýhan birleşigindäki kuwwatly tehnikalaryň hatarlary bilen saglaşyp, ruhun galkynlaryan bir kemsi tekillenip, ekişe taýarlanan ýürüte meýdana geldiler. Bu ýerde Kämil owa gojalyk tehnikalar hemde ekiji gurallar bilen bir hatarda dürli agro tehnika çärlerini ýetlenen tirkek enjamlaryny yerleşdirmegi owa ilat üçin möhüm buğda ekiş mövsümine görülen ykçam taýýarlyk işlerinden habar berýär. Bu ýerde 2023-nji ýylyň hasyl üçin buğdaýyň düýü tutulyp, ekiş mövsümine dawaraly ýagdaýda badalga berildi. Ediz Allahym, gujur gaýratly türkmen daýhanlarymyzyň güneşli diyarımızın bereketli toprağından bol hasyl önürmekleri üçin döwlet derejesinde ýygy giderli himayet gollawlaryny berýän Seýlehem Mähriwan halkymyzyň bagtyýar bol elin durmuşda ýaşamaklary üçin hormatly prezidentimiz arkadagy Hazy Serdarymyzyň hemde Türkmeniň taryhyna unutulmajak beýik tutumly işleri durmuşa geçiren hormatly İlyas Ülümid Hazy arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň zanlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, ýyl ýurt umumy adamzat bähwetli alyp barýan tutumly işleri elmedamy rawaz alsyn. Ediz Allahym, berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwrüniň halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň bu mübarek sähetde gününi hormatly prezidentimiz arkadagy Hazy Serdarymyzyň ak patasy bilen asylly hem sogaply işe guramaçylykly giýirýän Lewap welaýatymyzyň zähmet söýür Jepakes daýhanlarymyzyň we owa hojalyk işgärlerimizin arsyň rahmeti singen keramatly ene topragymyza ihlas bilen ýere sepen her bir buğday tohum müňläp ýurdumyza her bir mukaddes maskaly ojaklarymyza arsygaly döwlet getirsin. Amin ya rabbil alamin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir dälen mün bolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir dälen mün bolsun. Sonra kuwwatly tehnikalar ekiş mövsümine girişdi. Ýeri gelene bellek Beştek welaýaty taryhy ähmetli şany ýylymyzda 130.000 hektar ýere adaklyk buğday ekilip, geljek owa hojalyk ýylynda bol bereketli hasyl almaklyk gözüne tutulýar. Bereketli meýdanlaryň mövsüme bir kemsi taýýarlanmagy ekişe girişen häzirki zaman kämil owa hojalyk tehnikalarynyň saglaşlygy hatary ekişiň ýokarky derejesinde anyp barmagy, ösen tehnologiýalaryň dünýäniň öňdäwäji kompaniýalarynyň taýyk ekijileriniň kömegi bilen buğday ekişiniň anyp barmagy, jogapkärli mövsümiň öz möhletine ýokary goramaçylyk derejesinde geçirilejekdigine bolan ynanmy berkidýär. Torgunucu fırsatın dowamynyň hatara dikilen aýgylaryň öňlerine medeniyet hemde sunugat işgärleriniň ýokary joşgyn bilen ýerine ýetiren tansary, folklor toporlarynyň, ustad aýdymçylaryň, hormatly prezidentimiziň beýik tutumlary, berkara döwletiň täze eýýamynyň galkynç döwrüniň şany özgertmeleri, ak buğdaýyň ata watan hasaplanýan Türkmenistan diýarymyz, halkymyzyň bagtyar durmuşy, rızkaly berekete beslenen Türkmen owasy, daýhan zähmeti, keramatly Türkmen topragy baradaky şowkuny çykyşlaryny otgoşmagy, halklarda aýratyn buýsanç duýgularyny öğretdi. Toy bayramlarymyzyň bedewi bolan bagşy sazanylaram özleriň joşgyny aýdymlary bilen buňky dawara sowgatly geldiler. Altyganat aýgylaryň uzun katary bilen utgoşukly ornalan dürli sergiler täsiri bilen tapatlanyp dawaranyň mihmanlaryna uly gydyklanma öğretdi. Sergilerde gök, meýwe, alyk hemde beýleki owa gojalyk harytlary şeýlede daýhançylykda ulanylýan dürli zähmet gurallary, agaç hemde dutar ustalarynyň işleri, amala haşam sunugatynyň gadananlary, milli mirasymyzyň naýbaşlarynyň biri bolan gelin gyýlarymyzyň el işleri, halyk hemde haly önümler görkezilip, berkarar watanymyzyň owa gojalyk pudawyna gadanylýan bedewatly ösüşler, hormatly prezidentimiziň döwlet siýasaty, amala asyrlayan şany özgertmeleri özüniň aýdyn beýany tapdy. Gelin gyýlaryň öme aýdyp, el işleri bilen meşgul bolan portatlary, owa durmuşynyň gözelliklerini görkezýän ajaýyp görnüşler, milli saat gurallarymyzyň hemde owa gojalyk gurallarynyň taýýarlanyş aýratynlyklarynyň, daýhançylyk däpleriniň dürli beýany, buňky dawarany many mazmun taýdan baýlaşdyryp, täze rewüş çaýdy. Ýergelerine bellek geçtek möhüm jogapkärçilik talap edýän buğday ekiş mövsümine Lewap welaýatynyň şäherindäki gally önümler kärhanalaryň dol taýýarlykly geldiler. Ýokary ruhy bilen beslenen dawaraly pursatlar atnaşylar ýurdumynyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň owlandyrylmagyna anyp barýan tutumly döwlet siýasaty, bagada hanlarymyzda döredilip berilýän ýeňişen şertler üçin arkadagy serdarymyza hoşalyk sözlerini aýtdylar. Her bir däneňiz müň bolsun. Lewap welaýatynyň edermen bagada hanlary. Men Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjysy Bazaryp garly. Garaşlyk Bakyr tarap diýarymyzda berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynç döwrüniň her bir güni ajaýyp günlere beslenýär.
Ina şu ýylky 2022-nji halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň sahavatly günleriniň birinde hormatly prezidentimiziň arkadaly serdarymyzyň ak pata bermegi, ýaşlaryň bismillasy bilen geljek ýylyň hasyly üçin buğda ekişine badalga berildi. Şu ajaýyp waka münasibetli Lewap vilayatynyň çärçi etrawynyň watandaşan birleşiginde oba hojulugyň baglanyşy hünärmenleriň, ussat gallaçy kärnetçileriň, ýaşul nesliň wekilleriniň, medeniyet sunmat işgärleriniň gatnaşmaklarynda döwletli maslahat geçirilip, vilayatimizde buğda ekişine köpçüliklen girişildi. Arkadaly serdarymyzyň oba adamlar hakynda eden beýmeşber aladalary, olary goýan belen sarpasy, zähmetser bawdaýhallarymyzy tutun ýerli zähmete ruhlandyrdy. Esretli zamananyň çeken zähmetiniň gözlerini görüp ýaşaýan, goşulap toýtýan bawdaýhallarymyzyň arkadaly serdarymyza hoşallyklaryň çägi ýok. Halkymyza rızkal bereketli, bagtyar zamanany bagş eden hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belentbaş aman bolsun. El ýurt bähwetli, umum adamzat ähmiýetli, beýik tutumlary mundan belekde rowaşlyklary beslensin. Her bir däneňiz müň bolsun arkadaly serdarymyz. Her bir däneňiz müň bolsun edermen baba daýhanlar. 2023-nji ýylyň buğday hasylynyň düýbün tutmak işlerine badalga berilmegi hem oň bilen baglanşykly. Giň gäremde ýaýwanlanan şäherleri Marul aýatynyň ussat gallaçy kärenişleriniň hem oba hujurly işgärleriniň bu ýysanjyny hasam berende oturdy. Bu möhüm ýyl halk döwlet bähwetli işi gyýytka möhletdi. Ýokary kirli geçirmek bilen baglanşykly Marul aýat häkimligine dawraly maslahat geçirildi. Maslahat edilen çykyşlarda halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň altyn ýüzüne gulaýat boýunça 170 000 hektarda galle kişini geçirmekligiň meýilleşdirilýändigi, öňde oýlan maksada etmek üçin gulaýaty ähli şertleň we mümkinçilikleň döredülen we aýratyn belän geçirildi. Soňra oňa gatnaşanlar we ýaşul nesliň wekilleri gulaýatyň taryhy ülkäni öwrenç muzeýine baryp gördüler. Olar taryhy maglumatlara baý bolan muzeýiň bölümlerini ýerleşdirilen taryhy gymmatlyklara synadylar. Masada gatnaşanlar soňra galle kişine badalga berjek ýere Marul vilayatynyň wekil wadyr etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň ekin meýdanyna bardylar. Ekin meýdanynyň daş töwregine ýaýwanlanan dawraly şäherleri berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň toý şatlygyny belende götürdi. Ey Allah'ım, halkımızı bagtyar durmuşa alıp baryan, mukaddes atavatanmyzyň owa hojulugyny ösdürip kämilleşdirmekde uly işler durmuşa geçirýän, garaşsyz hem de bakywy tarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli prezidenti, hormatly arkadaly Hacı serdarymyzyň hem de hormatly il ýaşulymyz, hormatly Hacı arkadagymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak bolup, özüň olary görner görünmez bela beterlerden, howp patarlardan aman saklap, il ýurt bähwetli alyp barýan işlerini hemişe rowaj eyle. Ey Allah'ım, berkarar döwletimiziň täze eýamyň galkynçy döwrüni, halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň bu mukaddes sähetligini hormatly prezidentimiz arkadaly Hacı serdarymyzyň buğda ekişine beren ak patasyndan ruhlanyp, buğda ekişine girişýän Marul vilayatymyzyň zähmetseýer daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Teala'nyň özü bereketini berip, galla borçnamalarymyzy uly üstünlük we awra bilen ýerine ýetirmekligi ählimize müýesser eyle, ilimizi asuda, ýurdumyzy parahat, ýyllarymyzy bereketli, saçaklarymyzy arsgally döwletli eyle. Amin ya rabbel alamin. Müň bolsun edermen gallaçy bawa daýhanlar. Her bir däleňiz müň bolsun edermen gallaçy bawa daýhanlar. Her bir däleňiz müň bolsun Hormatly prezident bilen güýlük buğday ekişine başlamak barada beren ak patasynyň ruhlanan ýaşul nesliň wekilleri her bir tohumyň müňlemegini ardulap topragy buğday tohumyny sepdiler. Bu ýerde hatara bolan iş öňüjligi ýokary bolan kuwwatly teknikalar we meýdan işlerini geçirmekde ulanylýan eki jugurallar ekin meýdanyna öz boşly gözellik döretdi. Baý göwün götürjek prototlar şatlyk şowuna beseni. Soňra hatara duran ýedi ekşguraly traktorlar herekete girdiler. Şeýlelikde Marul vilayatyna güýlük buğday ekşi giň gäremde badalgaly. Hemde ekrançylyk meýdanyny buğday tohumy sepileni göni hatarlar berdi. Şöyle Marul vilayatynyň ekin meýdanlaryna bilen howa we toprak şertlemede durnukly, ýokary hatyl berýän buğday tohumynyň bir neçe saýlama görnüşleri ekmeklik meýilleşdirilýär. Şöyle vilayat boýunça bu jogapkärlik möhüme ýer gödünden ykjam taýýarlyk görüldü.
Yerleň ekiş mewsimi üçin öz wagtyny sürlüp tekellenip dökünler bilen guruplanýyp goýulmagy bu jogapkärli mewsimi agresenik möhretlerde ýokary hile geçirmäge mümkinçilik berer. Ekiş döwür üçin teknik hyzmat etişde porlaňy dördülmegi bolsa, mewsimiň tutuş dowamyny hereket etmek bilen ekişiň agresenik anyň talaplaryna laýyk geçirilmeli üçindir. Güýlük bu ekişine başlany dawaran geçýän ýeri welaýatyň aýdymsal toporlarynyň estrada aýdymşlarynyň aýdymsal çykyşlary bilen utgaşdy. Welaýatyň medeniýet we sunudy saatlarynyň birleşen tanıt toporlarynyň bagtyrlyk döwründe mahsus aýdym saat çykyşlarynyň owady uzaklary ýansaly. Welaýatyň medeniýet sunudy saatlarynyň açyk asmanyň asyny guralan bedemen sahnada görkezden joşgyna çykyşlary dawara gatnaşanyň göwünlerini galkyndyryp toý şatlygyny artdyrdy. Sahne eterlerine kememe yerine etirilen aydınlarda, saatlarda bir karar döwretiň täze ýamynyň galkynşy döwri. Hormat prezident bilen dünýä nusgalyk başlanýyşlary, ak buğdoýyň mukaddes çöregiň pek zähmetiň wasby öz beýan tapdy. Tanys toporlarynyň görkezden tanysary dawaran şowkyny hatan berende oturdy. Dawaran geçýän ýerine welaýatyň ustad kärenişlerini hemde Türkmen Owa Hojulyk Uniwersitetining bayramaly Arenat Orta Hünär Okuw Mektebining talip ýaşlarynyň gatnaşmagyny okuw maksady geçirilip, onu Owa Hojulyk tehnikalarynyň guruluş aýratynlyklary, täze deni iki juguralaryň peýdary taraplary barda gurrun edilip degerli maksatlar berildi. Ýergelen aýsak Mary vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýanygyny howpsuzlyk hemde polisiýanyň ýol gözegçilik bölüminiň işgärleriniň buğday ekişini ýokary guramaçylykla geçirmek bilen baglanyşykly ekişiň badalgylan ýerine geçiren wagyn nasihat şäherleri hemde düşünüş işleri hem täsirli boldy. Ekin meýdanynyň garasyna daşary ýurtlardan getirilen täze kuwatly traktorlar we beýleki Owa Hojulyk guralarynyň deni ekijäriniň hatar goýulmagy bolsa, çäre aýratyn görüp berip, ýurdumyzyň Owa Hojulyk pudunyň tehnik binýadynyň barha putulanyny aýdynlyk bilen görkezdi. Buğday ekişine başlanmagy bilen baglanyşyk geçirilen bu çärede Owa Hojulyk işgärleriniň taýýarlany sergilerine de giň orun berildi. Ýokary hasyl berýän buğday tohumlarynyň täze görnüşleriniň bu sergide giňden ýaýwanlanmagy sergiň täsirligini hasam artdyrdy. Welaýatyň bagdaýhanlarynyň özleriniň pek we halal zähmetler bilen bereketli topramyda geçirýän göýük bagça ekinleriniň hasyllary, dürli görnüşli meýweleri, azyk puduny önürleýän çörek önümleri hemde beýleki azyk garytlary serge aýratyn bedeg berdi. Gelin aýlaň el hünärleri amaly haşam sunuty bilen baglanyşykly sergilerde orun berildi. Gelin aýlaň dürli tagamlar taýýarlaýan pursatlary dawara aýratyn bedeg berdi. Tohumyňyz müňlesin. Mary vilayatynyň edermen gallaçlary. Men Mary vilayatynyň Murwa etrawynyň ýaşaýjysy Aşerif Gellimrat. Ýakynda hormatly prezidentimiz halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň buğday ekişini başlamagy akpata berdi. Ana şu Mary vilayatynyň ilhilagly ýaşlary, gallaçy kärenişleri, mekanizatorlary, etraplaryň vilayatymyzyň ýolbaşçylary bolup, baba daýhan ýar bolsun, Dawud peýgamber hemayatkar bolsun diýip buğday ekişine bismillah bilen başlaýar. Arka dagly serdarymyz kärenişlerimizi häzirki zaman kuwatly daşary tehnikalary we enzamlaryny ýygy derli alyp berýär. Gallaçy kärenişlerimiz dökün bilen, suw bilen bökdensiz üpçün edilýär. Toprak kowa şertlerine laýyk tohumlar ýetişdirilýär. Tawşyrylan önümler üçin hasaplaşyklar günübirin geçirilýär. Döredilýän bu amatly şertler gallaçylarymyzyň has dörejilikli işlemäge, köp hasyl öndürmäge höwesini artdyrýar. Welaýatymyzyň ähli ýaşaýjylarynyň we baba daýhanlaryň adynyň gahryman arka dagymyda, arka dagy herdarymyza alkyşlar aýdýar. Baba daýhanlarymyz üçin şeýle ul aladalar edýär hormatly prezidentimiziň jany ömrü uzak, ýyl ýurt, bütün adamzat ähmetli işleri hemişe ara waç bolsun. Her bir däneňiz müň bolsun, arka dagy herdarymyz. Her bir däneňiz müň bolsun, ähmetkeş gallaçy daýhanlar. Şugun paýtatymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Magtumradaňky ýaşar guramasynyň merkezi ýaşanyň gurulmagynda bir karar döwretiň täze ýamynyň galkynşy, anamly ýaşlar belent maksatlar, batly gadamlar atly maksat geçirildi. Maksatda çykyş edenler bilimler we talip ýaşlar gününe arka dagly serdarymynyň gatnaşmagyna geçirilen Türkmenistanyň Magtumradaňky ýaşlar guramasynyň nowatda 7-nji gurultoýunyň uly taryhy wakalary beslenenini uly buýsançlan bellap geçdiler. Täze taryhy zamanada hormatly prezidentimiz Türkmenistan ýaş nesillere aýratyn ünserleýän ýurtdur. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ilatynyň esasy bölegi garaşsyzlyk ýyllaryna kemale gelen ýaş nesillerdir diýip ýaşlara ata watanymyzyň geljegine gurujlar kökünde baha berýär.
Yurdumyzda amala aşyrylýan beýgi işleriň gymmatyna dol düşünýän nesilleri kemale getirmeň ilkinji hemde möhüm şerti ýaşlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny kepillendirýän kanunçylyk namalarynyň kabul edilmegi hemde olaryň iş ýüzünde durmuşa geçirmegi bilen aýrylmaz baglanyşylar. Türkmenistanyň Magtumulady Näki ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýunda ýurdumyň ýaşlarynyň teklipleri esasyna işlenip taýýarlanan ýaşlar barada döwlet siýasaty hakkynda Türkmenistanyň kanunynyň rejelenen görnüşine arkadagy serdarymyň gol çekmegi bagtyar ýaşlaryň buýsunçly başlaryny göýge ýetirdi. Ýaşlar hemişe döwletiň kuwwatly güýji hasaplanýar. Arkadagy serdarymyň belleşi ýaly ýaşlar jemgyýetiň iň işçen bölegidir. Hutşuy nukta nazardan arkadagy serdarymyň Magtumulady Näki ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýuna gatnaşyp ýaş netli watançylyk ruhyny terbiýelemek, olaryň ýokary hilli bilim almagy, dörejilik hemde sport bilen meşgullanmagy, okypdyr başlanmaklaryny dol ýüze çykarmak üçin ähli şertler üpçün etmeli. Ýaşlarda watan söýjüligi, raýat jogapkärçiligini hemde zähmete söýgüni ösdürmeli. Ýaşlaryň şahsy jemgyýetçilik başlangyçlaryny gollamaly hemde höwetlendirmeli. Ýaşlarymyza öz hukugyny goramak başlanmaklaryny ýokarlandyrmaly. Jemgyýetçilik birleşmelerine işden gatnaşmalaryny üpçün etmeli. Giň göz ýetimli ösen tehnologiýalardan baş çykarýan hünärmenleriň täzminini kemale getirmek biziň özgörtmelerimiziň esasy maksady bolmaly. Döwletimiziň mundan meýlekde gullap etmek üçin ilimli, bilimli, ýokary hünärli nesilleri taýýarlamagy üstünlikle dowam etmeli. Halalyk, zähmet söýerlik hemde watan söýjülük, maşgaly gymmatlyklaryna agrarlyk ýaly asaly häsiýetleriň ýaşlaryň baş ýörülgesi bolmagyny gazanmaly. Giň düşünjeli, zähmet söýer, maksady okuny ýaşlarymyz ähli ukypdyr başlanmaklaryny eziz watanymyzyň gullap etmegine bagş etmeli. Ýaş insanlar şeýle häsiýetler terbiýelemek ýaşlar guramasynyň berent borjy hemde baş maksady bolmalydyr. Bular dogrusyna maslahatda giň işleýän gurrunlar edildi hemde arkadagy serdarymyza alkyş hem hoşalyk sözler aýdyldy. Häzir günlerde ýurdumyzyň ähli kunjugyny gurşap alýan türgünleşik işleri ýokary işçiligi eý bolýar. Bu ýagdaý halkara ýaşlaryna öz boşa taýýarlykdyr. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda değişli kadalaryň berji edilmegi bilen Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürlüğiniň guramagyna türgünleşik işlerine giň gerilmegi aýratyn ähmetliler. Bu ýagdaý türgünlerimiziň geljekde sewitemde halkara ýarışlaryna uly üstünlikler gazanmaklaryna ýardam eder. Bellenşýaly türkmen sporty berqarar döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwrüne arkadagy serdarymyzyň başlanmagyna özü üçin täze berentliklerine çykyp halkara derejesinde önemli öňe barýar. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna beden terbiýanyň raýatlarymyzyň aýratynda ýaşlaryň arasynda giňden ýola goýulmagy netijesinde ezer hemde tejribeli türgünler kemale gelýär. Sportuň diýarymyzda giňden ösdürilmegi bilen hem sağdan durmuş ýolulgasy giňden ýola goýulýar. Sağdan durmuş ýaşlaryň arasynda hasy giňden ýaýwanlanmak maksadyny geçirilýän türgünleşik işleri ýurdumynyň sport maksatly binalaryna ýygydaly geçirilýär. Ýurdumynyň ähli kunjugyny gurşap alýan taýýarlyk işleri türgünlerimiziň käýmeleşmeklerine uly ýardam berýär. Hormatly prezidentimiň başlanmagyna gurulyp ulanmagy berilen sport maksatly binalaryna anyp barýan taýýarlyk işleri halkara ýaşlaryna ýokary derejedäki ýollanma bolup durýar. Taýýarlyk işlerine ýokary işçilik bilen gatnaşan türgünler özleriniň tejribelerini artdyrýarlar. Hormatly adamlar, nurta ýurdumyň vilayatlaryna we paýtagtyň Aşgabatda 2-nji sentýabrda saat 20-den 3-nji sentýabrda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan vilayatyna az bulutly howa günordan tezek sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 23-28 gradus maýly, gündüzine 35-40 gradus ysy. Kenar ýaky taraplaryna 31-36 gradus maýly bolar. Ahali vilayatyna açyk howa agyryp demrady günordan tezek sekundda 7-12 metre ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 18-23 gradus maýly, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa agyryp demrady günordan tezek sekundda 7-12 metre ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 17-20 gradus maýly, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar.
Lewap vilayetinde açık hava aryp demirady kunnordan tildigi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwür. Hawa iýetine 17-20 gradus maýly. Gündüzine 34-39 gradus ıssy bolar. Daşoğlu vilayetinde açık hava aryp demirady kunnordan tildigi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwür. Hawa iýetine 18-20 gradus maýly. Gündüzine 34-39 gradus ıssy bolar. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hawa aryp demirady kunnordan tildigi sekundda 7-9 metre ýetýän şemal öwür. Hawa iýetine 19-21 gradus maýly. Gündüzine 37-39 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 3-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Edil watandaşlar güýz pasanda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şerekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipligini berja etmegini maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bulary berja etseňiz, ýylyň islenlik pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýär. Berkarar döwrütiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşliň özünde bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýylaşar.